Bismillahirrahmanirrahim. Zamaniki Habeşeden gelen muhajirler hakykaty bildi ki müşrikini Kureýş ýa sarany Kureýş iman getirmäpdir. Bularyň iman getireni, musulman bolany bir propaganda ekeni, hakykaty ýok ekeni. Lihaza bular indi sarasyma boldy. Mabada müşrikini Kureýş bularyň ahwalyndan habar tapyp, diskir etmesin diýip bular warhata boldular. Çünki reisi karwan, reisi guruh Hazreti Osmandylar, maşwara etdiler. Maşwarada taý boldy ki, her kimiki eger yzynda kaýsy bir himaýatgeri bolmasa, kaýsy bir agynse Mekgede bolmasa, goryr-ýanagy bolmasa, onda pes dubara Habeşa gitsin, teklifi kabul etsin. Eger kaýsy ki Mekgede himaýatgeri bar, agynsi bar, onda yzynda bir duran kowum bar, ananda ol Mekgä barsa-da müşgil däl diýip maşwara şul boldy. Ananda musulmanlar iki himaýaty ýokdy, olar bolsa gitdi Habeşa taraf, ozem köp nefer däldiler, onki erkek, tört aýaldy-da. Ana soň himaýaty ýoklar bolsa dubara Habeşa hijret etdiler we himaýaty bar adamlar bolsa Mekgä habar iberdi. Mekgä habar iberip, agşam tarafdan ogryn bul Mekgä girip bardylar-u, o ýerde sukunet etdiler. Amma müşrikini Kureýş bildi mundan, habar tapdy. Ho gep haçan açylýasyn? Habar tapandan soň bolsa bular azar-u ezýetini bilkul köpeltdi. Çynany azar-u ezýet berýärdi. Merdimi kim Habeşa hijret edip giden müşrikini Kureýş habar tapdy ki Habeşanyň patyşasy Nejaşy musulmanlar bilen ýagşy rawiýa edipdir, ýagşy jaý beripdir, hop ahlak edipdir, olara serzemin beripdir, ho muhajirligine kabul edipdir, muny bildiler. Bilenden soň bolsa beter şikenjesini köpeltdi, azabyny köpeltdi. Musulmanlar gorjany bilen ýokdular, daşary çykyp bilen ýokdular. Kaýsyk eger yzynda himaýatgeri bar oňa hiç zat diýibilen ýokdy. Amma himaýaty ýok ynsanlar bolsa hatda öldürýärdiler, şehit etýärdiler. Şunça bir kynçylyk halata gelip galdy. Ashaby kiram bülkül beteň boldular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dubara musulmanlara hijret etmekligi emr etdi, tawsiýe etdi. Aýtdy ki, sizler dubara Habeşa tarap hijret ediň diýip Pygamberimiz emr etdiler. Ana soň bolsa bu defa aňsat däldi, çünki müşrikini Kureýş, sarany Kureýş bilýärdiler. Bilýärdik indi musulmanlar Habeşa gider, gaçyp gitmeli, hijret etmeli. Her bir tarykda bolsam bulary gaýtarmaklyk üçin olaram plan düzýärdiler. Köçelerde, merzlerde, derýanyň gyralarynda bular hemme ýerde ashaby kiram tutmaklyk üçin nefer goýandy ogryn. Ana soň bolsa sahabeýi kiram bu defedem gitmeklik üçin teşkil boldy. Bu defe teşkile 82 däne erkek we ýa 83 däne erkek we hemçinan 18 däne ýa 19 däne aýaldy jümlesi. 83 däne erkek we 19 däne aýal amada boldy hijret etmeklige. Lakin garaň, Allah subhanahu we taala üçin bir adam köşiş etse, Allah taala üçin bir adam eger mehnet etse, Allah taala ýollaryny açyp taşlaýar. Ýollaryny Allah tebarek we taala giňişlik etýär. Ashab-y kiramy şul andaza kynçylygy, şul andaza ýaňky sahtgiri eden bilenem ashab-y kiram tizlikde taýýar boldy, agşam tarapdan hereket etdiler. Ýaňky aýdan guru, agşam tarapdan hereket edip, bular derýadan ötüp, Habeşe tarap ötüp gitdiler, habaram tapmadylar. Müşrikini Kureýş habar tapdy ki, takryban ýüz nefer erkek, ýa meselem 50 nefer aýal hijret edipdir, Mekgäni terk edipdir. Eger bödüp Mekgäni terk edip gidip otursalar, onda bizler hökümetligi kim edeli, bir. Ikilenjem bolsa, örä baryp soň bular kawy bolarlar. Habeşe merdimem dawet bererler, ana bizlere bir belaý jan bolar aýanda-da diýip gorkdular-da. Ana soň bular meşwere etdiler ortasynda, indi bizler näme iş edeli? Meşwere şul taý boldy, bizler iki däne nemaýanda ibereli diýdi, gepi ökde bolsun. Gepi ökde-ökde adamlar iki däne ibereli nemaýanda edip, hediýeler berip, patyşaýy Habeşä, Nejaşyň ýanyna, bizlere baran muhajirleri dubara mustarat etsin. Muhajirler bizlere ibersin dubara watanymyza getirsin diýip ana bu zat üçin meşwere boldy. Meşwerede Amr ibn al-As ibn Wail taýyn boldy. Hazreti Amr razyýallahu taala anhu o zaman musulman bolan ýokdy. Amr ibn As birek bul taýyn boldy. Ikilenji Abdullah bin Abi Rabi'a taýyn boldy. Bul ikisi beter gepökdete. Hatda muny Kureýş ýaňky Amra çäläklikde bilkul mysal berýärdiler. Beter çäläk adamdy. Ana soň bolsa Amr ibn As bilen Abdullah bin Rabiany bular ýaňky Habeşa tarap iberdiler köp bela sowgatlar bilen, pullar bilen, hadaýalar bilen Nejaşyň ýanyna bular bardylar. Kably zinki bular öra barsalar, şo ýerde Isewiniň bir gurusy banamy Bitrik diýdi. Isewiniňem her rakam bir gurulary bar, mollalary diýäldene. Bitrik, ana bularyň ýanyna baryp olara azrak ryşwet iýdirdiler. Ryşwet iýdirip, patyşanyň ýanyna baryp bizleriň faýdamyz üçin geplärsiň diýdi. Bolýa diýdiler. Ana soň bolsa musulmanlaram habar tapdy ki, bizleriň yzymyzdan gelendir bir hatman iki nefer diýip olaram warhata. Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu Abu Talybyň ogly bolýar, Hazret Alynyň dogany. Hazreti Jafar bular mutekellim gurşadylar, mutekellimi islam taýyn boldy. Hazreti Jafara aýtdy ki, Sen bizler tarapdan ýaňky patyşaýy Habeşanyň ýanyna baryp, suhangöýlük edersiň diýdi. Lekin dogry-dogryn aýdars, o tarap Allaga howala. Saý diýdiler. Ana soň Amr ibn As patyşanyň ýanyna bardy, Habeşanyň patyşasynyň. Ýanyna baryp, hili çapluslyklar bilen hadaýalar piş etdi. Ondan soň, Indi bul arkaýyn ki, Habeşanyň patyşasy hetmen musulmanlary bizlere berer diýip. Çünki munuň yzynda ýaňky isewileriň ýaňky gurularam, ýene mollalaram bulaň yzynda dur, rehberlerem. Ana soň bul patyşaýy Habeşa köp ýagşy adamdy. Bulardan sorady. Sizleriň gelmekligiňize sebäp näme diýdi. We bul hadaýalary ki getiripsiňiz, bul muft däldir bul diýdi. Hetmen bir gepiňiz bardyr. Amr ibn As şuruw etdiler. Aýtdy ki, eger ijazaňyz bolsa birki dakga wagtyňyzdy alaryn. Ho al diýdi. Aýt näme gep bar? Amr ibn As aýtdy ki, habaryňyz bar ki, Mekgeden bir kança däne ubaş, kança däne ýagy, bagy diýdi-de, kança däne bagy-ýu lütjek gaçyp sizleriň, siziň mantykaňyza gelen, kişweriňize gelen, Maramy musalman men diýip, ana bizleriň ketdelerimiz, moýsefitlerimiz we bizleriň arbaplarymyz meşwere taý boldy, bu ikimizi intihap edip iberdi siziň ýanyňyza. We sizde salamlaram bar, ondan soňra-da şul ýagylary bizlere teslim ediň diýdi. Bahatyr ki bul ýagylar o ýerde pillän bizleriň ketde moýsefitlerimize sökdi, arbaplarymyza biakyl diýdi we bizleriň hudalarymyza, meselen, Dawut daşynam berdi we bizleriň ortamyzda hyşawantlygy bozdy, atany oguldan aýyrdy, ogly atadan, äri aýaldan aýyrdy, ana şinýan bir jürümler edip böre gaçyp gelen. Olara saza bermeklik sazawar bolýar. Lihaza olaryň jazasyny Mekgede bermeli, bizleriň moýsefitlerimiz intihap etmeli ki näme azap bermeli. Şonuň üçin fakat sizden darhast şul olary bizler bilen iberiň diýdi. Ana şunça töhmetleri, gepleri Amr ibn As patyşaga aýtdy. Soň diýer ýaňky isewileriň ketdesi, rahberleri patyşaýy Habeşaň ýanynda durdy, ol aýtdy ki, rast aýtýo diýdi. Rast aýtýo diýdi. Bizler şul gelen adamlary bereli bizleriň janymyza bela bolar bul diýdi, aýyndada. Bizleriň janymyza bela bolar, ibereli diýdi. Soň patyşaýy Habeşa hüşýar adamdy, sersereki, derrew ýaňky bir zady faýsala etmiýor. Patyşaýy Habeşa aýtdy ki, men taýyn ki bular barada tahkyk we barresi etmesem, men hawala etmiýon. Men bular barada tahkyk etjek diýdi. Soň bir-iki nefer iberdi musulmanlaryň yzyndan. Aýtdy ki, musulmanlaryň kança däne ketde we rahberini aýdyp gel meň ýanyma diýdi. Ana soň Habeşaň patyşasynyň ýaňky neferleri bardy-da, musulmanlara habar berdi. Bulara bir alaýyda bir muhajirneşin jaý gurşap berente, patyşa Habeşa köp ýagşy jaýty. Hazreti Jafar bular war hata boldular ki, hatmen şul gepdir. Soň meşwere boldy. Hazreti Jafara aýtdyk, indi sen bar, kança dana neferem ýandaldy. Hakykatdan başga zat bizler aýtmarys diýdi. Nämeýki, Huda bilen Resul ugradan şony aýdarys diýdiler. Ana soň Hazreti Jafar geldi patyşaň ýanyna. Patyşa, munam duruzdy, Amr ibn Asam indi alynda dur. Patyşaýy Habeşa Hazreti Jafardan sorady. Aýtdy ki, sizler hakykat aýdyň ýalan aýtmaň diýdi. Näme üçin Mekgäni terk etdiňiz, bu ýere geldiňiz? Fakat maňa şuny aýdyň diýdi. Ana soňuza Hazreti Jafar şurup etdiler. Iň owal sureý Kaf Ha Ýa Aýn Sad muny okydylar, sureý Merýem. Sureý Merýemiň owalyndan kança aýaty okyp soň şurup etdiler. Aýtdy ki, Eý Hazret Patyşa diýdi. Bizler bolsa bir zaman Mekgede ýaşýotyk, nadantyk, jahiltyk. Öz ellerimiz bile gurşan butlara huda diýortyk. We bizler zormentlerimiz, fakyrlarymyza, garyplarymyza azar berýote. Men moýsefit diýip, garyplaryň üstüne fyşar getirýote, hyşawantlygy bozýortyk, zulum we barbariýet barte. We bizleriň içimizde ýetimlere hak çykylan ýokdy. We bizler gümraterin adamdyk. Hyşawantlyga rahm etmiýordyk. Hulasa hemme hakykady aýdyp berdi. Hop bilahyra bizler haram iýýordyk. Bizleriň öz içimizden bir emin, tanylýan, nesli tanylan, ho mutmain adam men pygamber diýip kelle göterdi ki banamy Muhammet. Muhammedi hemmämiz tanýordyk, Muhammet Emin diýordylar. Abdulmutallibiň agtygy bolýor. Kaýsy gyşşaň düýbünden çykan däl ol adam. Nesli, hasaby hemme zat belli. Lihaza ol pygamber diýdi, bizler oňa yşandyk. Ho ol näme işi emr etýor? Bizlere Hudany tanytdy. Wahdaniýeti Allany aýdyp berdi. Bizlere namaz okyň diýdi, roza tutuň diýdi. Hop, sileý rahimligi berkarar ediň. Garyplara garaşyň, ýetimlere garaşyň, biwe aýallara garaşyň diýip aýtýar. Hemsaýanyň hakyny ada ediň diýip aýtýar. Ýagny zalym mazluma zulm etmesin, ýagşy-ýagşy gepler aýtýar, bizleriň gulaklarymyza ýagşy oturdy, zehinlerimize ýagşy oturdy, bizler şony kabul etdik. Bizler kabul etdik, bizleriň zindigimizem ýagşy boldy, kalplarymyzam päk boldy. Ana soň bolsa bizleriň moýsefitlerimiz we bizleriň nadan ynsanlarymyz bizlere şikenje berdi. Bizleri hatda şehit etdi, aýallarymyzy şehit etdi, awlatlarymyzy gözümiziň alynda şehit etdi, atamyzy şehit etdi we bizlere hiç başga ýol goýmady. Bazam şol pygamber bizlere bir defa aýtmady ki, Hälä falanyň ýakasyndan tutuň, falanyny öldüriň, falanyny turup ediň, agşam bir çapyryň, bu gepler bizlere aýtmady. Belki sabyr ediň, sabyr ediň, sabyr ediň, bizlere sabry towsiýe etdi. Bil-ahyra siziň mähribanlygyňyzdan habar tapdy. Hop, siziň hüşşarlygyňyzdan habar tapdy. Siz bizlere bul Habeşa iberdi. Umydy ki, siz bizlere zulum etmersiňiz we bulara teslim etmersiňiz. Ana şul zat üçin bizler bu ýere geldik, bes şunçalyk gep diýdi. Köp ýagşy gep aýtdylar. Hä, ýaňky Habeşanyň patyşasy, ýaňky Asmaýy diýerdi muň adyny, Najaşy hili eridi bul. Kalby ýumşady. Munuň gözüne ýaş geldi. Soň bul gepi aýdandan soň bolsa, Hezreti ýaňky Amr ibn Asa tarap garap aýtdy ki, Men bul musulmanlary sizlere teslim etmeýän. Musulmanlary sizlere teslim etmeýän. Baryň diýdi, mükemmel zindegi ediňizler, ýagşy tarykada, sizlere bu ýerde hiç kim zurgöýlügem edibilmeýär, bu ýerde sizleriň üstüňe zulmem çalymýar diýip, ana mejlis çözüp tozduryp goýberdi. Amr ibn As çykyp gaýtdy mejlisden. Gaýtdy indi bu gün ötdi ertesi Amr ibn As indi dubara ýene zorun urjak. Näme üçin? Merdumi Mekge muny ketde adam edip, ýaňky patyşaýy Habeşäň ýanyna iberentdi-de, gepleşmeklik üçin. Ana indi, ýaňky Amr ibn As aýtdy ki, indi men erte aýdyşaryn bular bile diýdi. Erte çynany bulary reňgi-zerd ederin, çynany bulary byýap ederin ki, Habeşanyň patyşasy bulary ellerini zynjyr bile dakyp maňa teslim eder ýaly ederin diýdi. Gapdalyndaky Abdylla bin Abi Rabiýa aýtdy ki, etme bul işi diýdi, etme. Çünki näme-de bolsa, bizleriň hyşawantlarymyz şolar, kowumlarymyz, agynymyz bolýar. Pad, ýaňky Habeşaň patyşasy bizlere hiç zadam bolan ýok diýdi, oňýan-da bulary ryswa etme. Ýok, ederin diýdi. Ho, erte boldy, ýene bul geldi. Ýene Habeşaň patyşasynyň ýanyna geldi, aýtdy ki, Ijaza bolsa, bir kagyz gep aýtjak. Habeşaň patyşasy aýtdy ki, Aýtgyn. Amr ibn As, razyýallahu teala anhu, o zaman kafyrdylar. Aýtdy ki, Men bular barada bir zat diýeýin ki, hakykaty bar diýdi. Bul aýtdy ki, Näme diýjek? Aýtdy, Sizleriň pygamberiňiz kim? Hezret Isa aleýhissalam. Ana şul musulmanlar diýip ýörenler sizleriň Isa pygamberiňizi sökýär diýdi. Sizleriň Isa pygamberiňize yşanan ýok bular diýdi. Indi börden tijejek. Indi mezhep lihazdan tijejekde. Şu bilenem şu rakam bolýar. Musulmanlary gümra etýär, musulmanlary firip berýär kafirler, ýahudlar nide? Mezhep lihazdan. Ol mezhep aýtýar meniňki gawy, bul aýtýar meniňki saýy, ol aýtýar meniňki saýy. Ummati Muhammedi 73 firka bolup barýar. Her kim aýtýar men sahy diýär, onda galat kimkä? Kimki jähenneme barar hemme kim saýy bolsa. O zamanam ana şöt aldajak boldy. Aýtdy ki bular Isaga yşanan ýokdular, yşanan ýoklar nasaza aýtýolar diýdi. Ho saýy ýene dam Habeşaň patyşasy aýtdy ki şu musulmanlar kygyryp gel onam bileli diýdi. Onam bileli. Lehaza ýene bardy musulmanlaň ýana Hazreti Jafar razyýallahu taala anhuň ýanyna bardy. Sizlere patyşa kygarýor düýnki iki neferem bar diýdi. Ýene musulmanlar war hata boldular ki, ýene dam dubara tesmim agyşmadyk bolsun ýene, muhajirlary mustarat etmesin şyl. Ana soň bolsa bular Hazreti Jafar bilen kança nefer bardy hakykaty aýdarys diýip. Bardylar patyşaň ýana, patyşa sorady bulardan ki, sizler Isa aleýhissalam barada näme diýorsoňyz? Isa bizleriň pygamberimiz bolýar, ol barada azrak bizlere düşündiriň. Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Isa diýdi Allanyň bendesi bolýar we Allanyň pygamberi bolýar. Allah tebarek we taalanyň ruhy bolýar ki Hazreti Merýeme ilka etdi Jibrail tarykada diýdi. Atasy ýok diýdi. Ana şynçalyk. Şynçalyk diýdi Sure-i Merýem tilawat etdiler. Sure-i Merýem tilawat edip, takryban ahyra çil okydy, ýaňky Nejaşi diýip agladylar. Hatda aglap saklallary höl boldy. Ondan soň Hazreti Amr ibn Asa garap aýtdy ki, Eý, kembagtlar diýdi. Bular waky'an hakykat diýdi. El ýerden bir çöp aldylar. Çöp alyp aýtdy ki, Mana şul çöp çöpmi? Hawa. Ana şundan bir ençem bularyň gepleri ýalan däl diýdi. Kamilen rast aýtýar dogry aýtýar bularyň dini barhak ekeni pygamber sizlere bul pygamber diýen Muhammet bara Isa ikisi Allanyň bular bir nury bolýar bularyň hidaýaty bir nur bolýar bul hiç wagtda ýalan bolup bilmeýär diýip ony täýit edip goýdy ana musulmanlar Habeşäň patyşasynyň ýanynda ondan görä ýokarrak belent mertebesi boldy ana şo boldy ki bular her tarykyda köşüş etdiler nakam boldy Habeşäň patyşasy aýtdy ki indi sizler aram ýaşaň Hiç kim sizleri äkidip bilmeýär, zulum bolmaýar. We ol ikisine-dam aýtdy, Indi gaýdyp gelmäň diýdi. Indi muhajirleri maňa ber diýip gelmäň, beren hadaýalarynam eline berdi, sowgatlaryny. Bar, munam alyp git. Allatagala bul rüşwetden meni gany eden diýdi. Rüşwetden meni gany eden diýdi. Rüşwet maňa zaruraty ýok, rüşwet men maňa gerek däl diýip, eline ol getiren rüşwetlerem mustaret etdi. Ana şo boldy ki, kamylan bular naumyt bolup, dubara gaýtdylar. Musulmanlar hoşhal bolup, Habeşede zindegi ýetýöte. Bular geldi Mekgä. Mekgä gelenden soň indi hemmesi bulara intizar indi. Ki han näme bolup gelýökä? Zynjyrly daňyp gelermekä? Ýa şu rakam bir öňüne salyp, boýunlaryna ýüp daňyp gelermekä? Indi intizarda. Gördi ki, özleriniň boýunlaryna ýüp halka bolan gelenler, şermende Russiýa. Geldiler. Hop gelenden soň bular sorady, näme gep boldy? Hiç bolmýa diýdi. Muhammediň jadugerligi şoňam kalbyna täsir edipdir diýdi hatda. Muňa garaň. Muhammediň jadugerligi Habeşanyň patyşasynyň kalbynadam täsir eden diýdi. Haýran galýan, her gep aýtsak olaryň tarapyny alyp dur. Olaryň tarapyny alyp dur. Hatda aglaýarym diýdi. Ana muny eşdenden soň bolsa müşrikini Mekke beter haşma geldi. Çynany gazapnak boldy. Çynany bular ýaňky pygamberiň aleýhine, musulmanlaryň aleýhine propaganda etýärdi ki, haýran galarsyňyz. Şul andaza şikenjäni bular dowam berdiler. Musulmanlar hatda görünmän galdy biri-birine. Çykybilmediler jaýlaryndan. Göründi, urýardylar u daňyp goýýardylar, gizläp goýýardy imanyny. Ana şu rakam halat musulmanlaryň üstüne baty. Lakin Hazret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam da'watyny terk eden ýokdular. Hezret Pygamberimiz merdimiň gözüniň alyna baryp namaz okaýardy. Käbäniň alyna baryp namaz okaýardy, ta ki merdim görsün. Namaz okyp bolandan soň gürrü daşyna üýşýärdiler, soraýardy imany. Pygamberimiz imany düşündirýärdi, içinden ogryn musulman bolanam tapylyp galýardy. Ana şul halat jarydy. Soň müşrikini Kureýş her kança kast etýärdiler Muhammedi nädeli indi muny. Baryp uralyň, öldüreliň diýdi, läkin korkýardylar Abu Talypdan. Aýtdy, eger Muhammede bizler bir zat diýdikmi, onda yzynda bulaň moýsefitlerem ba, Abu Talyp ba, Beni Haşym ba, bizleri oň goýmaýar diýip, ana şu lihazdan degini bilen ýokdy. Amma içinde biakyllaram tapylýardy. Pygamberimiz aleýhissalam bir gün Käbede namaz okaýardy, Käbäň ýanynda Ukba bin Abi Mu'yt geldiler. Şol Ukba diýen adam owaldan ahyra pygamberimize azar berýär, fiziki azar. Owal bir defe içege taşlady. Soň bir defedem uz ýüzüne tüýkürdi. Indi bu defe eden işini garaň. Ukba bedbagt geldi pygamberimiz aleýhissalatu wessalam seždä gitdiler. Seždä giden bilen baryp, aýaklary bilen napak, kesif aýagy bilen pygamberimiziň mübarek şanasyna goýdy, basdy. Üstüne çykdy ýagny. Çykandan soň pygamberimiziň maňlaýyndan tutdy-da arka tarap tartdy bir akam. Ýeňsesinden bolsa aýagy bile basyp du, maňlaýyndan bolsa ýokary tartdy. Garyp ki pygamberimiz bogulyp ölse şonda. Ana şu rakam halatdy ki Abu Bekir Syddyk razyýallahu taala anhu gelip galdylar. Hazret Abu Bekir geldi-de Ukubany aňyr sürüp goýberdi elinden alyp. Aňyr sürüp goýberdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy ýerinden turuzdylar. Indi Abu Bekir oň goýarmy bular? Ukuba zamany ki Abu Bekir bu tarap sürüp goýberdimi, çapalak gelip Hazret Abu Bekiriň janyna ýapyşdylar. Ana şo boldy ki, müşrikin başgadam üýşüp galdylar. Hazret Abu Bekir Syddyk razyýallahu taala anhuny hili börde şikence berýärler. Inşallah soň beýan bolar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.